Salam el hormatly adamlar. Garaşdan bağı bir taraf yurdumuzdaki täzelikler hem habarlar bilen tanıştırgan Watan habarlar gepleşmede başlayaz. Şugun hormatly prezidentimiz Gurbanogly Berdimuhamedov Areti halkara kampaniyalar toparynyň ýol başçysy Igor Makarow kabul etdi. Hormatly prezidentimiz Serdar Kawulhanatyna gelip, bu ýerde Areti halkara kampaniyalar toparynyň ýol başçysy Igor Makarow kabul etdi. İşe hormatly prezidentimiz de wagt tap kabul edeni üçin hoşarlyk bildirip, döwlet başçylygyndy hemde tutuş türkmen halkyny Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň 30 ýylligi bilen gutlady. Hemde berk jan saglyk, ýetilmez güýç gaýrat hemde ähli başlangyçlaryna uly üstünlikleri arzuw etdi. İşe gatnaşyklary puturlandyrmak işine berýän gollawy hemde dürli pugdoklarda iri maýy goýun tassamalaryny durmuşa geçirmäge gatnaşmagy döredýän mümkinçilikler üçin milli liderimize hoşarlyk bildirip, häzirki döwürde milli ýalňyç energetika toplamyny amala aşyrlayan oňun özgertmeleriň ýokary bakamyna atypdygyny bellädi. Hormatly prezidentimiz Areti halkara kampaniyalar toparynyň ýol başçysyna gutluk sözleri üçin minnetdarlyk bildirip, ýurdumyzyň açyk kapylar tiýadatyny ýetigderli durmuşa geçirmek bilen, dünýäniň gyzyklanma bildirýän işewur toparlar bilen uzak möhletli we netijeli hyzmatdaşlygy puturlandyrmak ugruna çykyş edýänini bellädi. Döwlet başçylygynda ýurdumyzda amala aşyrlayan milli ykdysadyetimizi synagatlaşdyrmagy we sanyl goma geçirmäge hemde okunly ilmi tehnologiýa çögünüktirilen giňmeçerli maksatnamalaryň hemde sewit we halkara ähmiýete ýa bolan iri düzümleýin tassamalaryň ýöňden gelýän we ygtybarly hyzmatdaş bolan Areti halkara kampaniyalar topary bilen köpýillik hyzmatdaşlygy giňeltmek üçin uly mümkinçilikleri açýanyny aýtdy. Ýurdumyzyň durmuş ykdysadyýetiniň ilkinji nowbatda bolsa ýalňyç energetika toplamynda gurulşyk hemde uly ulgamlarda ileri türýän ugurlar babatda bar bolan kuwaty we onuň netijeli peýdalanmagyň meýilnamalaryny nazara almak bilen hyzmatdaşlygyň geljegi ugurlary ara alınıp maslahatlaşylan esasy mesele boldy. İşe tebiği baýlyklaryň ägir türlü gorlaryna eýe bolan Türkmenistanyň häzirki wagtda energia terişlerini öndürýän döwlet höküminde dünýäde uly awraýdan peýdalanýanyny bellädi. Şunun bilen baglykda ýurdumyzyň energetika strategiýasynyň energia terişlerini dünýä bazarlaryna iý bermegini diversifikasiýalaşdyrmagyň, ýalňyş terişlerini çykarýan we gaýtadan işleýän pugdogyň kuwatlyklaryny artdyrmagyň, gaz we neft himiýa tenagatyny ösdürmegiň esasy ugurlaryna aýratyn üns berildi. Duşun barşyna işewir milli liderimize baglaşylan şertnamalary ýerine getirmegiň çäklerini alınıp barlan işler, şol sanyna Areti kampaniýasyna ananlan tassamalaryň bir näçesiň durmuşa geçirişi barada gatabat berdi. Ola kampaniýanyň gatnaşyklaryň çägini giňeltmäge taýýardygyny aýdyp, hormatly prezidentimiziň garamagyna hadaryň türkmen böleginiň äkiýataklary işläp geçmek boýunça täze teklipler ödürledi. İşe bir tassama gyzyklanmanyň ilkinji nowbatda Türkmenistanyň ägir türlü kuwaty hemde bu ýerde düredilen amatly maýy goýum ýagdaýy degişli hukuk bunyadynyň düredilenligi bilen özüne çekijidigini aýtdy. Bularyň ählisi bolsa neft we gaz ýataklarynyň özleşdirilmegine, täze düzümleýin desgalary gurmagy, ýer serişleri netijeli gönükdirmäge mümkinçilik berýär. Döwlet başçylygymyz holdingiň öýdary beýiklikli işgur gatnaşyklary puturlandyrmak meselelerine oňun çemeleşmesini belläp, islenlik tassamany durmuşa geçirmekde iň täze tehnologik çözgütleri we öňde barjy almy işläp taýýarlamalary ulanmagyň hemde ekologiýa howpsuzlygynyň kadralaryny bir jaý etmegiň puturçy kampaniýalara bildirilýän esasy tarapdar aýtdy. Şunun bilen baglykda milli liderimiz işe birlikdäki tassamalary durmuşa geçirmek bilen bagly bir näçe tawşyklar berdi. Duşun ahyryna işe ýol başçylyk edýän kampaniýalar toparynyň ýurdumyzda dürli ulgamlarda üstünlikli amala aşyrlayan giňerimli özgertmeler maksatnamalaryna mundan meýlekde işin gatnaşmaga taýýardygyny tasdiklap, hormatly prezidentimizi kampaniýanyň netijeli hyzmatdaşlygy üstünlikli ilerletmek üçin ähli tagallary etjekdigine hemde öz üstüne alan hyzmatdaşlyk borçnamalaryny ýerine getirmäge mundan meýlekde jogapkärçilikli çemeleşekdigini anandyrdy. Areti halkara kampaniyalar toparynyň ýol başçysy bilen duşuk tamamlanandan soňra hormatly prezidentimiz bir ýerden ugrady. Areti halkara kampaniyalar toparynyň ýol başçysy habarçylarymyz bilen bolan söhbetdeşikde şeýle diýdi. Soňur hormatlanýan Türkmenistanyň prezidentiniň işiniň üren köpdigine garamazdan wagt tap meni kabul edeni üçin tüý sürekden hoşarlyk bildirýän. Türkmenistanyň bilen mertebeli prezidentini we tutuş türkmen halkyny mukaddes garaşdyrlygyň şanyny 30 ýylygy bilen tüý sürekden gutlaýan bir üren möhüm ähmiýetli taryhy wakadyr. Menim Aşgabatda dogulym we öz watanyma buýsanýan. Meniň hormatly prezident bilen üren netijeli duşugym boldy. Duşuň barşyna bilen mertebeli
prezidenti yerine getirilen işler barada gatabat berdim. Kampaniyamyzyň geljekki işleri hemde Edi Türkmenistanyň awadançylygynyň hassa artmagyna ýardym etmek babatdaky degişli tarşyklar aldım. Bizim kampaniyamız Türkmenistanlı hyzmatdaşlar bilen netijeli gatnaşyklary köp birläp dowam etmegi hemde ösdürmegi maksat edinýär. Sag bolun. Hormatly prezidentimiz Gurban Gulberdimuhammedow ýurdumyzyň halkynyň hökümetiniň adynyň hemem hut öz adynyň Jenap Alır Karisy Estoniýa Respublikasynyň prezidenti wezipesine girişmek münasibetli tüýsürekden gutluglaryny iýerdi. Döwlet başlary şu ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp Jenap Alır Karisy berk jan salyk we gujur gaýrat dostlukly Eston halkynyň öňe gitmegine hemem gülle besmegine gönükdiren ähli başlanýşlaryna we işlerinde uly üstünlikleri arzu etdi. Paýtatymyzdaky Türkmenistanyň jemgyýetçilik guramalarynyň merkezinde Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň we mejlisiniň jemgyýetçilik guramalarynyň bilelikde guramoklaryny hormatly prezidentimiziň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri adly kitabynyň 13-nji tomynyň tanıştyryş dawrasy geçirildi. Alma maglumatlara baý bolan kitaplar diňe bir milli lukmançylyk ilminde däl etsem dünýä lukmançylygyna da öz münasip ornuny ýedir. Hormatlar kadamynyň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri adly 13-nji kitabyna ýurdumyzda ösýän 120 sany dermanlyk ösümlikleri barada giňişlen maglumatlar berilýär. Her bir dermanlyk ösümligine umumy häsiýetnama, ösüş aýratynlyklary, ýaýraw derejesi, himiki düzümi, ulanşy, derman taýýarlanşy barada maglumatlaryň berilmegi bu kitabyň gymmatyny has tartyrýar hemde her bir okujyda uly gyzyklanma döredýär. Masaatda oňatlaşanlar gahrman akadamyzyň şeýle ajaýyp eserleriniň höwüriniň köp bolmagyny, garaşsyz kemişelik bir tarap Türkmenistan watanymyzyň mundan meýlägem gülle besmek uğruna alyp barýan tutumly işleriniň elmidama rowaçlyklary beslenmegini tüýsürekden arzu etdiler. Dawarada medeniýet we sunga dowlatlarynyň ýerine ýetiren aýdymlary dawaranyň şowkuny hasam artdyrdy. Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri adly 13-nji tomyň neşir edilmegi milli liderimiň tutuş halkymyza hemde dünýäniň ilmi jemgyýetçiligine öz borçly sowgady boldy. Bilim ministrliginiň guramagyna Magtum adyna Türkmen Döwlet Üniversitetinde kitabyň tanıştyryş dawrasy geçirilip, ol ýokary okunçlygy beslendi. Türkmenistanyň prezidenti ýurdumynyň Ilimler Akademiýasynyň akademigi, lukmançylyk ilimleriniň doktory, professor Gurban Gulberdimuhammedowyň ensiklopediýik işi ýurdumynyň baý ösümlik dünýäsi hemde halk lukmançylygynyň gadymy däpleri bilen gyzyklanýan okuwçylaryň giň toporuna niýetlenendir. Çykyş edenler milli liderimiň 2009-njy ýylda başyny başlayan ilmi işiniň dowamy bolan täze kitabyň aýratyn ähmetini bellediler. Kitabyň sahypalaryna ençeme dermanlyk ösümlikleriň şol sanyna belli bir ýerlerde duş gelýän ösümlikleriň melkenlik häsiýetleri, olary ilmi we halk lukmançylygyna ulanmagyň mümkinçilikleri jikmejik beýan edilýär. Milli liderimiz olaryň öwrenilmegine durmuşyň köp ýyllaryny başlady. Dawaratmyjlaryň belleşleri ýaly mazmuny boýunça öýel borçly ensiklopediýa türkmen topragyny ösýän, asarlaryň dowamyna dörli keselleri bejermek üçin netijeli ulanylýan ösümlikleriň melkenlik häsiýetleri barada bilimleriň hazynasy bolup durýar. Döwlet başlamy okuwçylary ekilýän we ýawan ösümlikleri bilen akademik nukdaý nazaryndan tanıştyrýar. Türkmen Döwlet Neşriýat Gullugynyň guramagyna geçirilen tanıştyryş dawrasyna bellenşi ýaly milli liderimiň ilmi işi ýurdumynyň diňe derman senaty almany näle ýetem dünýäniň fitoterapiýasyny ösdürmäge de uly goşandyr goşdy. Elbetde täze neşir, lukmançylyk işinde asarlar dowam edip gelýän däpler hemde döwrewap innovasiýalary utgaşdyrmak bilen bir hatarda tebigy çygymalan ýokary netijeli dermanlyk serişdelerini döretmek boýunça işe itergi berer. Bu kitap milli liderimiň köp ýyllyk ilmi barlyk işiniň netijesi bolup durýar. Şeýlede ýurtlaryň we halklaryň arasyndaky dostlukly gatnaşyklary insanperwer hemde alim bilim ulgamlary ýaly möhüm ugurlarda gatnaşyklary hemme tarapdan berkitmek işine hyzmat eder diýip dawaratnyjylar öz çykyşlaryna bellediler. Hormatlar kadamynyň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri adly kitabynyň 13-nji tomynyň paýtatymyzdaky saglyk goruş idaralarynaky merkezlerdäki tanıştyryş dawaralary uly okunçlygy beslendi. Ençemin nusgalarda çap edilen dermanlyk ösümlik we halk tebipçilik ensiklopediýasynyň ozalky kitaplary millionlarça daşary ýurtly okuwçylaryň baýlygyny öwürlip, olara türkmen halkynyň köp asalyk durmuş tejribesi we däpler bilen tanışmaga ajaýyp mümkinçiligi peşkeş berdi. Çünki bu iş diňe bir hünärmenleriň belli bir toporuny niýetlenen kitap bolmak bilen çäklenmän. Eýsemde Türkmenistanyň umut düşünmäge, tebigat bilen sazlaşykda ýaşaýan halky ulan bu bereketli ülkäni söýmäge ýardam edip biljek iş bolup durýar. Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri bolsa ýurdumyzda dörli lukmançylyk ugurlarynyň hünärmenleri üçin gollanma bolup hyzmat edýär.
maslahatçylar Alman gazananlaryny ornaşdyrmak bilen saglyk goruş bu döwrüň döwrüň talaplaryna laýyklykda üstünmek üçin netijeli işlejekdiklerini inanyrdylar. Hormat prezidentimizin garaşdyrlyk bagtymyz atly kitabynyň tanışdyrýyş dawarlary paýtagtymyzda welaýatlarda hem ýokary ruhy bilenlikde geçirilýär. Hormat prezidentimiz Türkmenistan paragatçylygyň we anaşmagyň watan diýen çoň mazmunly şygaratyny geçen şuşanlyla çapdan çykan kitaby asarlaryň dowamyna ençime beýik döwletler dürüdün türkmen halkynyň iň täze taryhyna öz boşy syýahatdyr. Milli liderimizin eserini bellenilişi ýaly ata-babalarymyzyň hemişe arzu eden, 2-nji müňgüllüň ahyryna döredilen garaşda türkmen döwleti dünýäniň syýasy kartasynda munasyp orny eýlep, tutuş adamlarda öz şoglasyny saçyp düýünden täze bagtyar döwrüň başlananyny alamatlandyrdy. Hormat prezidentimiz kitabynyň sahypalaryna garaşdyrlyk hemde onuň göz başlary barada pikir ýöredip, hemme beýik geňişleriň, üstünlikleriň we häzirki Türkmenistanyň barha artýan halkara awraýynyň ödenine hut döwlet garaşdyrlygynyň gazanylmagynyň durýanlygyny taýar. Garaşdyr hemişelik bir tarap Türkmenistanyň döwlet guruluşy hemde dünýä jemgyýetçiligi tarapyndan dogry gollanylýan durmuş ýörelgeleri, halkyň arzu-üstlerini we pikirlerini hemişe nazarda tutan parasatly ata-babalarymyzyň köp asarlyk tejribesine dayanýar. Tanışdyrýyş dawarlaryna gatnaşylar döwletiň hukuk esaslaryny ýerderle pogtalandyrmagy hemde jemgyýetimizi demokratiýaşdyrmagy göntürilen ahlasy işler üçin hormat prezidentimize hoşallyk bildirdiler. Çykyş edildiler milli liderimizin ýurdumyzyň garaşdyrlyk senesi münasibetli öz halkyna ajaýyp sowaty öwrülen mazmuny boýunça hakykatdan gymmatly kitabynyň berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüniň ägirt ul gazananlarynyň garaşdy watanymyzyň okkully ösüşiniň aýdyň beýanydygyny, ýeri diýarymyzyň durmuş ykdysadan ösüşiniň bolsa döwlet başdanymyzyň ady bilen aýrylmaz baglanşlygyny nyktadylar. Hormatly prezidentimiziň başlanjy bilen iki uluçy we dürli hojuluk ýüklerini gatnatmak boýunça täze ugurlary öpçüne diýen täze halkara polat ýollaryny gurmak bilen baglanşykly ýerime çörli taslamalar ýygdarly durmuşa geçirilýär. Arkada prezidentimiziň başlanjy bilen gurulan Demirgazyk Günorta halkara uly geçelgisi watanymyzyň tutuş sebitde we bütün iklimde wajyp üstaşyr aragatlyk merkezi hökmünde eýeleýän orny hasam berkitmekde we tutuş iklimliň ykdysady hyzmatdaşlarynyň täze mümkinçiliklerini kemale getirmekde bir müçür ähmiýet eder. Bu möhüm halkara polat ýoluň ugruna ýerleşýän Türkmen demir ýollary agentliginiň demir ýollary açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň bereket etrawynaky 17-nji şahymçatyna amal aşyrylýan işler hasam gowunarjydyr. Gahrman arkadamynyň taýsy tagallalary bilen Demirgazyk Günorta transkontinental demir ýolunyň ulanmagy berilmegi bilen Türkmen demir ýollary agentliginiň demir ýollary açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň bereket etrawynaky 17-nji şahamçatynyň önümçilik düdümleri hem dolu döwraplaşdyryldy. Şonuň netijesinde indi bu ýerde awatlaş işleri häzirki zaman kompýuterleriň kömegi bilen ýerine ýetirilýär. Şahamçanyň täze binalary, detgalary, üstaşyr uly pogtalandyrmakda bahasyna ýetip bolmajak uly ähmiýete eýedir. Türkmen demir ýollary agentliginiň demir ýollary açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň bereket etrawynaky 17-nji şahamçatynyň tehnik hyzmat ediş bölümlerinde ornaşdyrylan enzamlar teplowodlaryň tehnik ýagdaýyny gözden geçirmäge hemde olary derur bolan derejedäki hyzmatlary awatlaş işlerini tiz wagtyň içinde ýokary hili ýerine ýetirmäge giň şertler üçin edýär. Karhanada teplowodlara gerek bolan şaýlary ýatamaklyk hemde gurallary awatlamak işlerini ýerine ýetirýän bölümiň işem üstünlikli ýoly goýuldy. Karhanada teplowodlaryň elektrik ulgamyna hyzmat etmek, ýanys ulgamyny awatlamak işleriniň hem talaba laýyk alınıp barylýandygyny bellemek gerek. Şahamçanyň ýanys ýaglaýyş ähtiýaçlygyny üçin etmek, bu ýerdäki ähli binalaryň ýyladyş we sowadyş elektrik energiýa ulgamynyň bökdünsiz işini gazanmak, ähli gojalyk işlerini döwrap ýoly goýmak üçin ýörüýte bölümleriň hereket etmegi karhanada dähmet üstünliklerine itergi berýär. Türkmenistan paragatçylygyň we anaşmagyň watan ýylyny ýokary dähmet üstünliklerine besleýän Türkmen demir ýollary agentliginiň demir ýollary açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň bereket etrawynaky 17-nji şahamçatynyň dähmet töýür işgärleri döwrap edara we ulanyş binalary üçin gahrman arkadamyda alkyş döwlerini aýdýarlar. Hormatly prezidentimiziň başdanlygyny bedew adilen öňe barýan ýurdumyzda azyk bolçulugyny döretmek barada ägirt uly işler durmuşa geçirilýär. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni ýylatymyzda ýylyň ähli pasylyny türkmeniň bereketli topragyna ýetişdirilen ter gök bagçy örümleri bilen bolelyň öpçün etmek babatda öň doýan weziplerini durmuşa geçirmekde Ahal welaýatynyň Akbuğday etrawynyň ekrançylarym tutun ýerli zähmet çekýärler. Muňa bolsa olaň zähmetleri bilen ýetişdirýän gök bagçy örümlerim aýdyň şaýatlyk edýär.
Güneşli diyarımızda il günümüzde Türkmenin bereketli toprağında yetiştirilen gök bakça önümler bilen ýygyderil üpçün etmek babatda giň möşürli işler durmuşa geçirilýär. Bu urda Ahal welaýatynyň Akbuda etrafynda da Baba daýhanlarynyň ihlasly rahmetleri bilen yetiştirilýän ilatyň gündelik sarp edýän önümleri ak bazarlarymyzda bedep halkymyzyň azyk üçünçüligine öňjeylik goşant bolýar. Welaýatyň ähli şäherler etraflarynyň hemde paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň ilatyny ýokary hilli gök önümleri bilen üçün etmekde gök ekrançy kärendeçileriň çekýän ýa-da zähmetleri ýerine düşýär. Geçen ýyllarda bolşýaly şu ýyl hökümde de ilatyň köp sarp edýän gök önümleriniň durly görnüşleriniň bol hasyly ýetişdirildi. Kärendeçileriň ihlasy çekýän zähmetleriniň netijesinde gök we bakça ekinlerinden kelemin, käşiriň, mekkejowynyň ýer almanyň bol hasyly ösdürilip ýetişdirildi. Şonuň netijesinde ýygyge ýetip bol hasyl toplaýan ekinleriň göňüň götürjü görnüşleri daýhanlaryň ihlasy zähmetleriniň miwesine hemmeleriň gowunç buýtuşlaryny artdyrýar. Soňky ýyllarda welaýatyň ekin meýdanlaryna gök we bakça ekinleri ösdürip ýetişdirmäge, şeýlegem olaryň meýdanyny barka giňeltmäge uly ähmiýet berilýär. Şonuň netijesinde de şu ýyl hökümde ýygyge ýetirilen önümler bol hasyl berdi. Öýdi işlerini ustad kärendeçileriň tagallasy bilen ösdürip ýetişdirilýän gök önümleri edilýän ýygyge işleri olaryň her biriniň öz tebi gaýratynlyklaryna laýykda ýola goýulýar. Ahal welaýatynyň Akbuda etrafynyň ekrançylarynyň häzirki wagtda çekýän guzur gaýrata ýugurulan päk zähmetleri özüniň oňy netijesini berýär. Orada halkymyzyň toý saçagyny gök bakça önümlerinden taýýarlanan nadumatlar bilen hemişe bolulyn berip durjakdygyna bolan anam putolandyrýar. Liwap welaýatynyň rahmetçiler Baba daýhanlary hem ýylyň-ýylyna esasy oguwjuluk ekinleri bilen birlikde durly gök ekinleriň bol hasylyny kemale getirýärler. Yerleriň uzak möhletleýin kärendesine berilmegi, dünýäniň öňde barjy oguwjuluk tehnikalarynyň ýygydery alınıp berilmegi, ekrançylyk işleriniň hatda ilerlemeginde ýardam berýär. Şuň günde welaýatyň ekrançylyk meýdanlarynda möhüm agrotehnik çäreler gyzgalaňy dowam etmek bilen birlikde wajyp azyklyk ekinleriň biri bolan sarymsak ekpeklik hem jemleji tapgyrda alınıp barylýar. Ekiş mewsumynda hormatly prezidentimiziň satyn alyp beren kuwaty we döwrwap tehnikalarynyň we ýörüýte getirilen ekijileriň netije ulanmagy bu agrotehnik çäreni ýokary derejede alyp barmagy mümkinçilik berýär. Ekiş mewsumyny ýokary hili we öz wagtynda geçirmeklik gödöňünde tutulýar. Ene toprakdan bol hasyl almakda tohumçylyk işinde de aýratyn derejede üns berilýär. Çärje etrafyndaky tebigi ekin daýhan hojalygynda ýola goýulan işleriň zähmet depgini gün saýyn ýokarylanýar. Bereketli toprağımızda öndürülen azyk ekinleriň görnüşini we öndürüşini arttırmak babatda öňde goýulan wezipelerden uğralyp tähmet çekýän Liwaply Baba daýhanlar geljek ýylda bu ekinden bol hasyl almaklygy meýilleşdirýärler. Häzirki wagtda da welaýatyň ekrançylyk meýdanlaryna sarymsak ekmek bilen birlikde giýişki ekinler bolan käşir, şugundur, kelem ýaly bir näçe görnüşli ekinleriň hasylyny ýygnamaklyk işleri hem gyzgalaňly alınıp barylýar. Liwaply Baba daýhanlar gök we bakça ekinleriniň bol hasylyny ýetişdirmekde baý tejribe eýe bolmak bilen öňde goýulan maksatlary amal etmekde döredilýän ähli mümkinçiliklerden ýerlikde peýdalanýarlar. Ýerlerinde bellisek, bu ekinleriň hasyly sahawatly türkmen topragynyň bereketini we tagamny özüne jemleýär. Ýokumlygy, insan saglygyna peýdalygy, şeýle hem tagamlygy bilen tapawutlanýar. Ýygnalan hasyllar terligine ilaty etirmek maksady bilen bazarlara we beýlek sowda nokatlaryna bir bölek bolsa sowadyjy ammarlara ýygyderli uradylýar. Ýerlerinde bellisek welaýatda hormatly prezidentimiziň tagallasy bilen gurulyp ulanmaga berilen sowadyjy ammarlaryň ikisi hereket edýär. Bu döwrwap sowadyjy ammarlar şuň günde welaýatyň ýaşaýjylaryna ýylyň ähli pasylyny gök we bakça önümleri bilen üpçün etmäge şert töredýär. Ýordumyzda halkymyzyň sarp edýän esasy azyk harytlary bilen birlikde durly ýokary hilli senagat önümleriniň öndürmegi bugurda işleň rowaçlyklary beslenýäniniň aýdyň suwtnamasydyr. Diýarymyzyň ählilerine bolşýaly Liwap welaýatyna da hususiýetçilikde gazanylýan ösdünlikler aýratyn bellenmäge münasipdir. Döwrüň talabyna aýakda iş alyp barýan şeýle hususy önümçilikleriň birem Türkmenabat şäheriniň goloýynda ýerleşýän kökçü hojalyk jemgyýetidir. Bu hojalyk jemgyýeti ýurdumyzda ilkinjiler hatarynda awtomobiler üçin akkumulyator önümçiligini ýola goýan hususy kärhanadyr. Bu kärhanada yeňil we ýük awtomobiler üçin ölçegi 60-dan 193 çenli beýgelýän ýokary hil akkumulyatorlar öndürilýär. Bu öndürilýän önümler ýurdumyzyň içerki we daşarky bazarlaryna ýygyderli uradylýar. Kärhananyň önümçiliginiň esasy aýratyn taraplarynyň birem ulanýş möhleti geçen akkumulyatorlaryň gaýtadan işlenip daşky gurşaw goramakda uly we oňun täsiriniň barlygydyr. Suud kärhanada döwrwap enjamlar hereket edip, ulanýş möhleti geçen akkumulyatorlaryň bölekleri täzeden işlenilýär. Türkmenabatyň himiýa kärhanasynda öndürilen degişli himik terişdeler bar arasalanan suw önümçilikde esasy signal bolup hyzmat edýär.
Kökçü gojalyk segmentinde akkumulyatorlar öndürmekligiň ilkinji tapgyry mewriti geçen akkumulyatorlary söküp, olaryň düdümindäki gurşuny ýokary gyzgınlykdaky peşlerde gaýtadan işlemekden ibaratdyr. Ýygnalan akkumulyatorlara ýörüýte bölümde elektrik güýjenmesi berilýär. Akkumulyatorlara elektrik güýjenmesi bermek işleri patyla görä 24 sagatdan 35 sagata çenli dowam edýär. Güýjenmeden çykýan akkumulyatorlar ýörüýte hünärmeler tarapyndan barradan geçirilýär. Ondan sonra olar berkidilip polietilen gaplarda müşteräge ýetirmäge taýýar görnüşe getirilýär. Kökçü gojalyk segmentiniň öndürýän bir önümleri ýurdumyzyň ähli welaýatlaryna satyp çykarylýar. Şeýlede ýokary hili akkumulyatorlary daşary ýurtlarda da isleg barka artýar. Ýurdumyzyň çäginde geçirilýän önümçilik sergilerine ýygylarly gatnaşýan kökçü gojalyk segmentiniň ümidi barka ileri. Hormatly prezidentimiz iqtisadiýatyň döwlete degişli däl ulgamyny ösdürmäge de hemişe ul öns berýär. Öldür hakdaky alada jogap edip gaýratly zähmet çeken telekeçiler ýurdumyzyň daşawy welaýatyna da iqtisady ötüşleri salamly goşunt goşýarlar. Olar Türkmenistan paraxaçylyk onaşmagyň watana gelende täze zähmet ýeňişlerine tarap önümli barýarlar. Olaryň arasynda durly görnüşli senagat önümlerini önürgen kärhanalaryň bolmagy hasam gowunurjydyr. Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan Gowadag etrafyndaky Türkmen çarwa hususy kärhanasy hem şolaryň biridir. Hormatlar kadamynyň özleri baradaky aladalaryna kömek gollawyna jogap edip iş tepkinlerini barha güýçlendirýän daşady welaýatynyň telekeçleri ak bazarlarymyň durly önümlerden dol bolmagy, ilatyň ösen isleginiň ygtybaly kanagatlandyrylmagy üçin ähli tagallalar edýärler. Türkmenistan paraxaçylygyň we naşmaň watanyna welaýatyň telekeçleri durly gönüşli önümleriň mukdarynyň artdyrylmagyna aýraty nüs berýärler. Bu orada da Şawdy welaýatynyň Gowadag etrawyna ýerleşýän Türkmen çarwa hususy kärhanasy hem özüniň nusgalyk işlerinden tapawutlanýar. Kärhanada işleýän hünärine ökde telekeçleriň önürýän durly gönüşli önümleri ila tarapyndan ýokary islegli alınýar. Bagtyarlyk döwrümizin her bir öýüniň bedegine öwrilen mebelleri önürýän Türkmen çarwa hususy kärhanasyna dähmet çeken hünärmenleriň aglaby bölegi ýaşlardan ibarat bolup durýar. Kärhanada dünýäniň ulana laýyk gelýän enzamlar oturdulyp, ýürüte kompýuteriň üstüne bilen mebelleriň durly gönüşleri taýýarlanýar. Olaryň arasynda penjeredir, gapylar, mebel önümleri bar. Hususy kärhananyň telekeçleriniň iş gadamlary barha batyl depkinlere eýe bolýar. Olaryň gözlegli işleriniň netijesinde mebelleriň, aýna gapylaryň täze döwrewap görnüşleriniň öňürilip başlanmagy, ähli önümleriň ýokary hil derejesinde bolmagy bellenmäge münasipdir. Hünärli gollaryň gudraty bilen ýasalýan penjeredir, gapylar, mebel önümleri welaýatyň ähli künjeklerine ul islegden peýdalanýan önümlerdir. Satyn alynan mebel önümleriniň aljynyň öýüne eltilip berilmegi, bu ýere gelýän müşterileriň barha köpelmegine şert töredýär. Kärhanada harit dolanşygynyň ösüş depkini de berja edilýän işleriň mukdarda ýygydan artýar. Bu bolsa Türkmen çarwa hususy kärhanasynyň zähmetseýär hünärmenleriniň täze belentlikleri tarap önemli barýanyklaryny aňladýar. Birleşen tagalla bütew maksat bolsa hemişe üstünlük getirýär. Dördülýän ähli şertler üçin kärhananyň hünärmenleri hormatlar kadamyda alkyş sözlerini edýärler. Hormatly prezidentimiziň içerki bazarlarymyzy hil derejesi ýokary bolan yerli azyk önümleri bilen öpçün etmek barada öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmekde Mara welaýatynyň Bayramal etrawynyň täze durmuş daýhan birleşiginiň çäginde ýerleşýän Akçeşme harit nişanly süýt önümlerini önürýän hususy kärhanasynyň işçileri münasip işleri alyp barýarlar. Bu hususy kärhanada Türkmenistan paraxaçylyk onaşmagyň watany ýelinde de durly gowrumly gaplara gaplanan süýt hemen beýlek azyk önümleriniň birnäçe görnüşleri önürilýär. Milli iqtisadiýetimiziň hususy ulgamynyň ösmegine münasip goşunt goşýan Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçiler birleşmesiniň agdasy bolan Bayramal etrawynyň çäginde ýerleşýän Akçeşme harit nişanly süýt önümlerini öndürýän hususy kärhana welaýatda öndürjülükli işleýän kärhanalaryň hatarynda tanalýar. Hormatly prezidentimiziň keçip orta telekeçilik gollamak baradaky edýän bimeşür aladalarynyň ruhlanyp zähmet çekýän yerli hususy kärhananyň işçileri öndürýän süýt önümleriniň hil derejesine aýratyn üns berip, ilaty süýt önümleri bilen üpçün etmekde uly işler amal aşyrýarlar. Kärhanada häzirki wagtda her günde ilatdan we mallarçylyk hojalyklarynyň şertnama laýyklykda iki tarapa bähwitli taýda süýdüň köp muktary kabul edilýär. Gündelik kabul edilýän süýt hususy kärhananyň barlahany bölüminde ýörüýte hünärmenler tarapyndan gözden geçirilýär. Göze gelýüli owadan döwrap gaplara gaplanan bir süýt önümleri içerki bazarlarymyzda özüniň bäsleşigi ukyplygy bilen tapawutlanýar. Suud kärhananyň öndüren bir ýokary hil ady önümlerine ilat tarapyndan ul isleg bildirilýär.
Yerli husudy kärhananyň işçileri halkymyzyň öten islegini nazara almak bilen toy sajaklarymyzy bedejek süýt önümleriniň täze görnüşlerini öndürmek bilen olary ilata hödürleýärler. Türkmenistan paragatçylygyň we onançmagyň watan ýylynda önümçilik kuwwatyny barha artdyrýan büýük kärhanada Akçeşme harit nyşanly meske ýagynyň täze görnüşi hem öndürilip başlandy. Bu ýerde peýnirleriň hem durly görnüşleriniň önümçiligi ýola goýuldy. Azyk önümleriniň bolçulugyny döretmek baradaky işlere özleriniň münasip goşuntlaryny goşan telekeçiler şuňlar hasa hyzurly dähmet çekmek bilen özleri barada döredýän giň mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýdýarlar. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryna we paýtatymyz Aşgabat şäherine şuň 10-njy oktýarda saat 20-den 13-njy oktýarda saat 20-çe boljak we barada Türkmenistanyň hawa maglumaty gulunyň berýän habar bilen tanış boluň. Balkan welaýatyny ötkäpdirän bulutly hawa bolgun ordan tele sekundda 8-13 metr etýän şemal öser. Hawa gejesine 11-16 gradus gündüzüne 22-27 gradus maýly bolar. Ahal welaýatyny azken bulutly hawa bolgun ordan tele sekundda 8-13 metr etýän şemal öser. Hawa gejesine 5-10 gradus gündüzüne 20-25 gradus maýly bolar. Mara welaýatyna az bulutly hawa bolup demir gün ordan tele sekundda 5-10 metr etýän şemal öser. Hawa gejesine 4-9 gradus gündüzüne 19-24 gradus maýly bolar. Leva welaýatyna az bulutly hawa bolup demir gün ordan tele sekundda 6-11 metr etýän şemal öser. Hawa gejesine 3-8 gradus gündüzüne 18-23 gradus maýly bolar. Daşan welaýatyna azken bulutly hawa bolup gün ordan tele sekundda 8-13 metr etýän şemal öser. Hawa gejesine 3-8 gradus gündüzüne 16-21 gradus maýly bolar. Paýtatymyz Aşgabatda azken bulutly hawa bolup gün ordan tele sekundda 8-11 metr etýän şemal öser. Hawa gejesine 7-9 gradus gündüzüne 22-24 gradus maýly bolar. Ýurdumyz 13 oktýar aýynyň 13-nä magnit hadisasynyň dornuksyz ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Ededi vatandaşlar göz pasyna bunyň dowamyna howanyň derejesiniň üýtgeýäniňi nazar alyp, pasylyň aýry tynlyklaryna laýyklyga giyinmegi, şeýle-de häzirki wagtda howada tozun bölejikleriniň kadadan 10 götürüm artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adam bedenine getirip bilejek oňuýsuz täsirlerini öňüne almak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmaklygy maslahat berýär. Mehriban eleşler, bulary berk berja etseňiz, ýylyn islenip paslyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne aty watanymyz Türkmenistan ähli wabatlarda ösüşler betlenýär. Ähli ösüşlüğün özününde bolsa halkyň behwidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.